Balgajiv 80-nji ýyllarda şu Türkmen halkynyň bir kalybyna siňen bagyşy hökümini tanalýar. Ol şo döwürde biz dostlugymyz başlady. Ondan soňra 90-njy ýyllarda biz oň bilen has kämilleşen saz rollaryny, aýdymlary, şo akordeona geçirilen aýdymlar, beýle aýdymlary, Yamaha saz rollaryny biz täzeden işläp şol aýdymlary estrada ýoluny hemde halk aýdymlary täze öwüşün berip şol aýdymlary işläp başladyk. Ýene de Balgajiv diň duş halifalaryndan Recep Muhammed Ulugowy ürjedip dinlärdi. Onuň aýdymlaryny Balgajiv öz ýoluna salyp ýerine ýetirdi. Umuman Balgajiv bilen biz maşgalamyz bilen gatnaşardyk. Bir gerek biz Balgajiw'iň öýlerine baramyzda öňden gelnejem çykdy. Şondan Balgajiw fanny programda an öýde şu wagt keşfelik kino filmi görüp otur diýip aýtdy. Menem şu wagt ýoşluk bilen barsam şo taýda Anwer Dattanow'yň ýerine ýetiren aýdymyny dinläp durdy. Men baryp salamlaşjak bolamda ýoş diýip şolaýyn dinläýär, ondan gepleşer diýip şeýip jogap berdi. Şeýle Anwer Dattanow da hormat doýup dinlärdi. Balgajiw bilen biz estrada aýdymlary köp işlerdik. Ýylyň arasynda tanymal aýdymlar şu adam häzirki döwürde de aýdylyp ber. Galiberse de şu Türkmen halk aýdymlaryna hormat doýup şu Türkmen halk aýdymlaryny bile işlerdik. Bir gerek şu bir konsertden gelemizde şeýle bir begençli halk bollap şeýle aýdymlar dinlenip hormatlanýanlar bir begencimede bu bir halk aýdym ýene döredelip biz Balgajiw bilen Türkmen halk aýdymyny serýezan menden Türkmen halk aýdymyny işledik. Onam Türkmen telewizionyna çykyş etdik.
kaybetmek lezzetleri verir mi gazeli? Dine